29-njy jelese, Jelseýi Tagwiýeti Imandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Etikaf günlerimizden bugün elhamdülillahi vel minne üçlenji gün. Ahyrky gün. Onsoň Allah teberek we taala bir äjip bir owgatyňa bereket berýär şu üç günde. Şu üç gün gelip Allah Taalanyň öýünde bolaňda şu üç günüň özi bir üç aý daýalak bolýar şu göwnüňe. Şaýat biri ygrak etýär mukadesinde. Türkmençe ygrak näme diýerler? Beter öçüşdirip aýtýar mukadesinde. Öyle hakykatda şeýle bir men aýdamak. Tamam ol oglanlar ki şu taýda gelýärler. Üç gün şu Allah Taalanyň öýünde bolýarlar. Indi bir äjip bir wagtyň bereket tapýar. Uzak ýaşaýan ýalak bolýar. Hatda bärki wagtlarda sen şu wagt özüň ine kem hadysda gelýär-de. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr ki Allah Taala şeý diýip aýtýar diýýär-de. Eý bendäm sen ertir bilen maňa biraz wagt ber. Ertir daň atýar, ta gün dogýança. Men Allah Taalanyň ybadatyna, zikrine, owradyna, dua wagt ber. Ikindi bilen agşam wagtynda wagt ber maňa. Onsoň men şu arada hemme işlerimi bilen Hudaý Taala boýun alýan diýipdir diýýär. Onsoň şuny tejribe edip görseňiz özüňiz, şu bir adam Magtymguly şahyr rahmetullahi näme diýýär? Gören göz jört atar eşden gulaga diýýär. Jört diýenleri meň türkmen dilinden düşünenim dodak çommaltmaklyga diýilýär. Gören göz jört atar eşden gulaga diýip. Aňyrda dur diýip, men görüp geldim diýýär-de. Ol eşden näme şu eşden aýtýar. Bu gören, gören sen görseň, özüň ýaşaýşyňda şony tejribe etseň, o fark etýär. Onsoň şu ertir namazyndan soňram biraz oturyp namazyňdan başlam, Kurandan başlam biraz oturyp sen zikr etseň. Nahara zikr kalbi et, zikr zabany et. Bir 20 dagy zikr etseň. Ikindi namazyna oturyp sen biraz zikr etseň, hasa şu agşama çenli dagy. Onsoň şu aradaky etjek işleň bir äjip bir bereket tapýar. Äjip bir gowluk bolýar. Onsoň ýani şu taýdama inşallah taala himmet edeýli üçin özümizden çürüp-de. Türkmene näme diýer, gerekli daşyň agramy ýok. Bir zat sen özüňe gerek-de. Sen özüňe gerek zady sen ýaltanmaýar. Özüňe gerek zadyňa ýaltanmaýarsyň. Onuň üçin din-de şeýle, diýanat-da şeýle, iman şeýle bize kuwwatly iman gerek, güýçli ahlak gerek, gawy sabyr gerek. Ha, şu suratynda bar, gawy edep gerek, gawy ehtiram gerek, gawy dawat bermek gerek, şu gawulykda bize gerek, şol nirde hasyl bolýar, şu her zadyň öbür gazanylýan ýeri bar-da. Sen şu wagt barahym sandwiç gerek diýip taraşka diýip barsaň, hemme kişi saňa gülerdi. Aparaty ýetdirjek bolup sen taraşka diýip barsaň ýene saňa gülerdi. Şoňa meňzeş barahym sen daruhana baryp-da barahym maňa pomidor ber diýseň saňa ýene gülerdi. Bimarystana baryp sen barahym maňa tuba basketbal ber diýseň o-da gülerdi. Şu her zadyň öz bir hasyl edilýän ýeri bar-da. Om din-de şeýle, diýanat-da şeýle. Şony baryp bir öwrenilýän ýeri bar, şu öwrenilenýän ýerden din öwrenmeli. Eme din diýenleriň özi näme? Din diýýäs-dä biz. Din diýenleri biri, hop biziň dinimiz islam diýýäs-dä biz. Diniň manasy näme? O dindaryň manasy näme? Dindaryň manasy näme? Ozam şu din, dindaryň manasy belli bolanda, şuň içindäki etmeli, etmeli zatlar näme? Bir adam şu zatlara düşünişse, ozam şu din diýanaty şowukly bolup öňe gelýär. Din diýenleriň manasy näme? Din diýenleriň manasy bir siri gawanynlar, dessurlar, duýgular, etigatlar, ynamlar, etmelilikler, etmelilälikler, bolmalylar, bolmalyläler, dogrular, egriler şuňa din diýerler. Hemçinaniki Resulullah aleyhisselam wagty ki pygamberçilige ýetende şoňa şo zamanyň kafirleri ki ähli Mekke bolsun pygamberimize näme diýipdirler? Sabi diýdiler diýýär. Ýani dinden çykyjy diýipdirler. Kime diýipdirler? Pygamberimize. Hudaý Tagalaň pygamberi din getiren şol, yslamy getiren şol, Kurany getiren şol. Allah Tagalaň razy dinini getiren şol, olar Pygamber Hudaýdan garşy durup näme diýip durlar? Dinden çykdy diýip durlar. Sabi diýerler. Özlerini dindar bilýärler. Özlerini dindar bilýärler. Özlerini dindar bilýärler. Ozam wagty ki sure inýär onuň şonuň hakynda. Kul ýa eýýuhel kafirun. Ol özlerine dindar diýýär. Pygamberimiz de hakykat din de köşenki. Pygamber de din meň dinim diýýär. Hakyky meň dinim diýýär. Amma Allah tarapdan şolara elan edýär. Eý Muhammed Mustafa elam et şulara. Nämäni? Kul aýt eý Muhammed Mustafa ýa eýýuhel kafirun eý kafirler. Olar özlerini dindar diýip durlar. Hudaý Hudaý Taala näme diýýär? Kafir siz diýýär. Diniňiz ýok siziň diýipdir. Imanyňyz siziň ýok diýipdir. Kul ýa eýýuhel kafirun aýt eý Muhammed Mustafa eý kafirler la a'budu ma ta'budun siziň ybadat etýän zatlaryňyzy men ybadat etmeýän we la entum abiduna ma a'bud eý kafirler siz hem meniň Elahymyky Allah bolsun meň ybadat etýän ma'budymy siz-de ybadat etmeýärsiňiz We la entum abiduna ma a'bud siz müşrik kafirler hem meniň Rabbym Allahny ybadat etmeýärsiňiz We la ana abidun ma abadtum men hem siziň butlaryňyzy ybadat etmeýän emma ahyrky elan näme Lekum dinukum weliye din siziň diniňiz özüňiz üçin meni Muhammed Mustafanyň da dinim özüm üçin ýa şolara Hudaý Taala din diýipdir şonuň bolup ýörüşlerini ýöne batyl din ýöne Şol ýahudy-de bir din özi. Ýahudyýet-de bir din. Mesihiýet-de şo bir din. Zertuştiýet-de şo bir din özi. Din diýenler näme? Mejmuiýet etigady, imanu, amalu, etmeli-u, etmeli däl-u, halal-u, haram-u, günä-u, sogap-u, şuňa din diýerler. Indi şo boşalýar hak din bolsun, bolýar batyl din bolsun. Onuň şo duýga geleňde din diýenleri şu älem-jahanda bar-a dinsiz adam ýok ýöne. Şu dünýede wagty sen din diýende bir duýgy bolanda, bir etikat bolanda, palan zada dogry diýmeklik bolsa, palan zada egri diýmek bolsa, palan zada ýigrenme bolsa, palan zada söýme bolsa, palan zada dogry diýmek bolsa, palan zada egri diýmek bolsa, palan zada goşulyşma bolsa, palan zada goşulyşmaly däl bolsa, biz ony dälem dünýede bidin adam ýok. Şol ýeke ateist men diýýär, dini men kabul edemak. Şoňda etikady bar, amaly bar, dogry bilýäni bar, egri bilýäni bar. Şeýdämi? Hemme kişi dünýede dindar. Ýöne haýsy din? He? Haýsy din? Haýsy din Allah Tagalaň ýanynda makbul? Inned-dine indallahil-islam. Makbul din Allah Tagalaň ýanynda islam diýýär. Allah Tagala olara-da din diýdi. Ýöne makbul din diýmedi. Inned-dine indallahil-islam. Makbul din Allah Tagalaň ýanynda dini islam. We men ýebtegi gaýra zalike dina, her kim ki yslam dininden başga bir dini boýun alsa, etigat etse, amal etse, felen ýukbele minh, hergiz şondan kabul edilmeýär diýýär. Araby dilinde len diýýär, len, len ýagny hergiz diýip aýtdyk. We men ýebtegi gaýral islami dina, her kim yslamdan başga bir dini intihap etse, bu unwany din, bu unwany kanuny zindegi, Allah Taala näme diýýär? Felen ýukbele minh, hergiz şondan kabul edilmeýär diýýär. We huwe fil ahireti minel hasirin ertir kyýamat güni ol näme boljak dogruja jähenneme düşen adamlar boljak. Dinim bar diýipdir ýöne Hudaý Taala men kabul etmeýän diýipdir. Makbul din Allah Taalanyň ýanynda näme? Islam. Pes onda din diýenler näme? Din diýenler şu kanunlar, şu etigatlar, şu ynamlar, şu amallar, şu etmeliler, şu etmeli däller. Sen şu wagt ýahudyýete-de barsaň, şol üç wagt namaz okaýarlar. Ýahudylar muşrik däl, kafir ýöne. Mesihiler öz ýekşenbe gün ybadatlary bar. Mesihiler muşrik ýöne. Öz has bir aýynlary bar. Gosly tämit diýe. Hawa. Oglanjykka beýtmeli, gyz bolsa beýtmeli nikäleri bar. Ha, şol talaklary bar, zatlary bar. Şo hindularda şeýle butperestler bar-a. Gazperestler. Şolaryň-da özlerine bir gawanynlary bar. Ateistleňki-de şeýle. Mejusleňki-de şeýle. Şu wagt şu Isfahanyň ýanynda bar ahy. Gadym bar mejusiler bar. Ateşperestler. Ateşperestler bar. Şonuň ýanyna barsaň bar, onuň höý sellesi bar, sakgaly bar. Bilmeseň bar, eý bize ahun muka diýer. Öz gawanynlary bar. Özüne dinden biz dogry düşünme gelme. Din ha, din diýenler şu bir bir imana diýilýär, bir ynama diýerler, bir etikada diýerler, bir amala diýerler, bir etmeli, etmeli şu zatlara din diýerler. Onuň ýeri makbul din Allah Taala islam boldy. Onuň şu dinine, şu dini ne yapalım düşünmeli. Şu şu bir zat bolýar-da, bir saňa bir zat diýýär-de. Şu deden saňa bir zat et diýýär. Neneň saňa bir zat et diýýär. Eneň ataň falan diýip barma diýýär. Ene ataň ogul falanyň ýanyndan aýrylma diýýär. Ene-ataň saňa palan dessur berýär. Dostuň saňa bir nesihat berýär. Şu 24 sagatda biz daş töweregimizdäki ony et, muny et, ony etme, muny etme diýen adamlary eger biz ýigrenip gözlesek, aý şuda el çekmez şi, şuda doly meň başymda bar şi. Biz şoň etýänini, aýtýanyny höwes bilen etmeýäris. Şo näme diýip, ony muzahym bilýäris özümize. Haýyrhah bilmeýäris. Özümize şony bir haýyrly adam bilmeýäris. Zor ýeňsäň gaçyp dur, şuda meň başymdan aýrylma, şu zor ony et, muny et, ony et, muny et diýip. Emma ýok, şol daş-töweregindäki duýgulary, dessurlary etmeli, etmeli däl adamdan, dostdan bolsun, eneden bolsun, atadan bolsun, kakadan bolsun, babadan bolsun, mamadan bolsun, şu daş-töweregindäkileriň hemmesine şu duýga gelseň ki, şularyň hemmesi meň haýrym isleýär. Şularyň aýtýanlarynda meň haýrym bar. Bular menden köp ýaşapdyrlar. Türkmen halky şondan kän könek ýyrtypdyrlar. Kän tejribeleri bar. Men şularyň aýtýanyna görä ýaşasam men gönenýän, şular menden gawy diýýär. Men şularyň diýenini etmedik ýerde çukura düşýän men diýip aýtsa düşünse, şol adam şo daş şöwründäki diýenleri näme etýär? Höwes bilen etýär. Höwes bilen etýär. Arada biri öz familiýamyzda maňa biri siz bir zat diýseňiz günä diýýäňiz diýýär-de. Näme etjek bolsaň günä diýip aýtýaň. Men o gapdaldan aýtýan-a men saňa diýdim. Men şeýtseň günä, beýtseň sogap diýip aýtýan. E şu günä diýen zady terk etseň sogap bolýar. Sogap diýen zady terk etseň näme günä bolýar. Wede şol sen aýdyp duň, şo seni bolmany bir muzahym tanýar-da. Aý näme diýseň günä diýýäňiz diýýär. Emma şu günä diýen zady eger şu şuparym düşünse, şu maňa zereri bar diýip aýtýar haşyň diýse, şu günä diýen zatlary adam dyndan şuparym düşünse ki, şu maňa zereri bar-ha diýip düşünse, hä onda şuň aýtýany dogry. Şuň aýtýany maňa peýda diýip düşünjek da şu. Çünki dinden eger biz tamam ahkamaty dinden şoparym düşünsek bar-a, amal etmeklik bize aňsatjak bolýar. Şo näme duýgyň dogrulanýar. Çünki dinden diýanatdan düşüm dogry däl. Şu anda galan adamlar bar diýýär-de, pejmorde, efsorde, bir kän hawasy ýok, derrew ýadaýanlar. Mahsus pul berip gitýärler diýýär Hindustana. Şo taýda bir has bernamalary bar diýýär. Şolary bar, porum-porum ýaňky telginatlar bilen duýgy bermeklik bilen bir serhal etýärler diýýär. Ol okan etýän işleri näme diýýär? Ala daň bilen turzaýarlar diýýär. Bular yslamda baki. Oşo musulmanlaryň biri gidip görüpdir, men şolar gidip gördüm diýýär. Bir ok ýazgysyny okydym-da, aýtýan zatlary hemme yslamda bar diýýär. Ala damyna turzaýarlar diýýär. Näme bar? Onda hawada şu wagt plankton diýdimi, bir zat bar diýýär. Oşo plankton diýen zat ala dam bilen hawada beter gawy bolýar. Biz daşary çykaryp diýýär, bir nefesi ämik uzakdan nefes çekdirip, sakladyp, häk edip bir näçe günde gowy serhal bolduk diýýär. Men bular öz yslamda bar kim ala daň bilen ertir namazdan soň ýatmaly däl, namaza turmaly. Ha. Biziň yslamda bar. Hemme kanuny hüžda düzüp durdy, umumy şol yslamda bar diýýär. Eger musulman şu günki dinden şu duýga gelse ki din diýenleri şi Allah Taalanyň aýdany, o pygamberiň aýdany we şuň aýdany maňa bir peýda bar şunda diýip düşünse bar, şol aňsatjak bolýar. Beter asan. Öňde bir bir dastan okydym. Bir oglan, jawan oglan, danyşçy oglan, danyşgahy oglan, medreke fowk lisansyny alan oglan bir işiň yzyna gezip ýör. Ony dädemden men beter narahat diýýär ýöne. Dädem diýýär aslan el çekenak diýýär. O lamp söndür, edafa lamp daýan bolsa işini tapdy diýýär. Ony söndür, şir bagla ogul, beýtme, şeýtme, aslan zendigi maňa bir zährim öwretdi şu dädem diýýär. Bir gün ku nädýär? Şu oglanlykdan şeýle diýýär dädem. Şileň ýygna, tuda köprüni bagla, edafa lamp söndür, jurbalyň dogrula, könegiň dogrula, öýüň barasy arassa bolsun. Palan et, palan et, hemişeji eýni bar ahym bir öňünde üstünde bir kanun bar diýýär-de. Öýde diýýär men seňkini et diýýär diýýär maňa öý, öý maňa agyrdy et diýýär, öýde gelip ýaşajak bolanda diýýär, men rahat däl diýýär. Zol dädem dessurlary bar diýýär. Öý bir çarçup öý bar ahym bir öýde bar ahym bir kalanteri ýalak. Şu etmeli etmelileriň hemmesi belli diýýär, biz-de şoňa görä kanuny ulandyk diýýär. Hotbuk soň hessas bolduk biz-de diýýär. Suwda akyp duran bolsa diýýär, derrew baglap, yşyk eda bolsa söndürmeli, ýogsam ine sewülýäň diýýär. Şilen dahy ýatda bar ahym pytrap ýatan bolsa dogrulamasaň öz bir däne depaý yzyndan gelýär diýýär, dogman geçen sen näçe aýtma saňa şuny, görmändiň sen pytrap ýatan diýip aýtýar diýýär. Bag-bakja-da hapa bolan zeýfäň içine arasynda bar diýýär, işiňi tapdyň diýýär, gökje çybyk taýýar diýýär. Sen ha her hepde-de aýtmaly şuny saňa diýip. Ol küllemiz kanuny ulandyk diýýär. Onuň üçin dedemiň aýtýan hemişe maňa muzahymatdy diýýär-de. Onuň dedem ulaşdy diýýär soram diýýär, Meridede diýýär. Ýaşuly ýatan adam diýýär, oňam bir istihdamy men şereket etdim diýýär. Bir ulakan şereket, şu şereketde istihdamy gurdum diýýär. O-da bir märup şereket. Eger men şoňa kabul bolasam, ýani walahy men gönendim diýýär, gönendim. Aýlyk o tesilatlary iki berýärler, kömekleri iki etýärler. Külli zendigiň tämin. Oň şol duýgy bilen diýýär, o men näçe şereket etdim diýýär. Onda diýýär, maňa-da diýýär, SMS geldi şeýle şeýle, sen-de hamana şol Ýaňky näme diýýärler adyna? Musahabe. Baryp gürrüňdeş bolmaly indi bir bir däki kabul bolanda. Şo 150 nefer kabul bolmaly. Şolaň içine musahaba barmaly. Musahaba baryp-da, onsoň her kim kabul edilse aljak. Näçe adam alynjak? Birçe adam aljak diýýär. Külli bütin şu şereketde bir märup şereket, hemme kişi muny ölgüli. Ha şoňa giren adam aý gönene diýip aýtýar. Oňam şonda men-de bardym diýýär adam. Oň barmagyň aradan bilen dädem, ogul niräk bolýarsyň? Onda däde şeýle-şeýle şol ýaňky şereket bar, ha hak şereket, şoň bilen musahaba çagyrtdylar, mende adym çykdy. Şeýle onda ogul diýip diýýär, habardar bol diýip. Şu öňki dessurlar bar diýýär. Hawa, nizafet rahat et diýip diýýär, tertip rahat et diýip diýýär, enzibatyň habardar bol diýip diýýär. Namyt bolma diýip diýýär. Geň galdym, dädem maňa şeý diýip aýtdy. Namyt bolma diýip diýýär. Allah işini dogrular diýip diýýär. O şu bir zatlar aýdyp diýýär, men diýýär, bolýar onda hoş däde diýip diýýär. Sırf bilsem razy men diýýär. Şu doly nesihat berýär diýýär-de. Bir iki gitjek bolsaň şoň ýanyna bäş-on dagy şeýdip durmaly diýýär. Beýtme, şeýtme, beýtme, şeýtme doşlar bar diýýär. Haçan din atkaýarlar. Ugrat diýýär şonda. Şu gün çeken akşam diýip diýýär. Oňa bardym diýýär şerekediň gapysyna. O şereket ulakan şereket indi bir gapyda bir gelýän bolma gitýän hiç kim adam ýok diýýär. Iki gapyny açyk goýup durdy diýýär. Şeýle girdim diýýär içeri. Adam ýok diýýär, gel diýip duran adam. Näme şereket diýdim diýýär. Oňa aňryrak bardym diýýär, görsem suw diýýär, açyk suw diýýär. Bakja suw guýup goýupdyr, bir daşa dökülip dur. Eý şu öňki adam o diýdim diýýär, bagladym diýýär ýakynda. Adat diýýär biz oglanlykdan şu zatlary diýýär. Bagladym diýýär, şirin diýýär, ýygnaşdyryp kenarda goýdum diýýär. Oňa aňryrak bardym diýýär, gapyny şeýle aşak goýdum, gapyny dessesi diýýär, bir awuşma-awuş bolupdyr. Munda gaýymladym diýýär, şu öňki adatyma görä. Oglanlykdan şoför bolanlyk diýýär-de. Şu bir zat harap görseň baglamaly. Muny gaýymlaşdyrdym, dogrulaşdyrdym diýýär. Oňa içerik girdim diýýär, duruşy bilen lamp, dur lamp näme diýdim diýýär. Belli belli ýakyp goýdum diýýär. Garaňky bolmasa bolýar diýdim diýýär. Kakam maly ýaryk diýýär. Hop aňryrak bardym diýýär, sen diýdi ejir-müjür diýýär. Bu ne etdi diýýär, muny dogrulaşdyrdym diýýär. Hop salona girdim diýýär, gardaş palança adam otyr. Onda şyk karawatly, aňyrly, bärli. Bular görüp meni hantama bildim diýýär. Men kim bular, bula adam. Oňa gürrüň etýär diýýär, men Amerikada okydym, men iňlisde okydym, men falan medekim bar, men falanym bar. Küllen diýýär, Jorj hantama diýip, maňa zat ýok bular diýdim diýýär. Meň medekim bar bolsa Iranyňky, bu iňlisde okypdyr, ol Amerikada okypdyr, o falanda okypdyr. Maňa zat ýok diýdim diýýär. Onam şondan diýýär, çagyrman durlar diýýär. Her kim girýär diýýär, birçe dagda gömelen at çykýar diýýär. Girýär, çykýar, girýär, çykýar. Altmyş-ýetmiş lewerden salyp durlar içerik. Oňa ahyry meň adym tutuldy diýýär. Oňa men de girip han tamam ýok, näçe şik-bu, şik-bu şolar girýär, çykýar diýýär. Kabul bolan aka diýýär. Edafa-da gömelen atdy birçe daga diýýär. Şeýle dyňk girdi, dyňk-da çykýar diýýär. Näme boldy meňki bolmady diýýär. Oňa men girdim diýýär, gawy garşy aldy diýýär. Salam aleýkum, gel otur. Oňa jüdege sen dili berip, zat edip, otam diýdi diýýär. Ýaňky reis. Haçan işim başarjak diýip diýýär. Men bir töweregime dedim diýýär, näme diýýär diýip. E, saňa diýýän diýipdir, haçan işim başarjak? Ol haçan işim başarjak men bolýar, men işde, men hen täze musahaba geldim. Ýok, sen kabul bolun diýip diýýär. Näçe kabul bolun diýip diýýär. Onda şo gapyň agzynda biz diýip diýýär, dürbin goýduk diýip diýýär. Şu aňyrdan gelýänem kim munsebet, kim esrafdan bizar, kim edepli, kim terbiýetli, kim haýyrha, Kim şu zatlary öz zendigini raýat etýär, şu mutahhet ki şu zatlar bolmasyn, şu awwaldan diýýär, şony diýýär, dürbin goýduk diýýär, diňe sen şu aňyrdan gelşiňe suw bagladyň, gapyň depesini dogladyň, edafa laplary sen dürdüň, tendirleri dogladyň, bir seni gördük, musawi sen gerek, sen kabul diýdi. O men şonda dädemiň gadyryny şonda bildim diýýär. Käş dädem terbiýe bermedi, Ony et, muny et biz nagadar munzibet, nagat inzibatly, nagat edep terbiýetli dädem biz terbiýet beripdir ki, şu şu günki gün maňa şu forma peýda boldy diýýär-de. Ol din diýýänlerde şeýle. Şu din diýen zatlarda gelip Allah Taala Rabbymyz Pygamber aleyhisselam pygamberimiz şu gelip ony etmeli, muny etmeli, muny etmeli, ony etmeli, şunuň hemmesi şu ruzy mabada bada, musahabe gün bar, o tada musahabe gün bar. O taýda has musahabe bolmak. Kyýamaty bar öwde, jenneti bar, jähennemi bar. Şu Allah ikimizi ýaradypdyr. Günümiz berip duran şol, gijämizi getirip duran şol, kalbymyzy gurduryp duran şol, oglanymyz şondan, gyzymyz şondan. Aýalymyz şondan, adamymyz şondan. Ha, iýeriň şondan, içeriň şondan, hemme zadyň şu Allah Tagaladan, şu Allah Tagala bilen bir musahabamyz bar biziň. Çe beha, çe neha. Pygamber Hudaý aýtýar-da, Siziň her bir gaýdyňyz diýýär, Allah tebarek we tealanyň öňünde eýni bir täzeje dogan guzujyk bolar sandyraklap durandyr. Şon ýalak Hudaý Tealanyň öňüne baryp durarsyňyz diýýär, jogap berersiňiz. Her kim şoparyň Hudaý Tealanyň ýanyna barjak. Öwde musahaba bar, o hem şi diýanatymyzda bize bir zat diýipdirler, şunda bize peýda bar. Dogry biraz kanunment bolýar, zähmete düşýär. Kefe galýas, gürrüňe galýas. He? Ajylyk eşidýäs, kän ýüz bermeýärle, ýa şoňa meňzeş daryň dynyňlyk bolýar. Agladyň bilen ukudan turmaly. Aňsat zatmy näme? Bir gün dä, bir aý dä, iki aý dä, üç aý dä, ta ölinçäň haý myşlap awdallap ýatyň, sen turmaly. Süýr günortan bolsa turmaly. Güne bäş wagt has öz okymaly namazy bar. Namähremden gözüňi saklamaly. Haram iýmeli däl, tirýek çekmeli däl, nas atmaly däl. Şoňa meňzeş bar ahym, arak içmeli däl. Dar köýnek geýmeli däl, sakgal syrmaly däl. Şoňa topuň basyrmaly däl. Gidiber-de. Zekat bermeli, üşür bermeli. Halal iýmeli. Akardon jaz gulak asmaly däl, aýdym-saz gulak asmaly däl. Tamam şu etmeli etmeli däl zatlaryň hemmesi bela teşwişiň şu atana gadar haýyrha, ondan milliardha barabar şu zatlar eger biz ýaşaýşymyzda haýyrlygyny bilsek bara biz şu zatlary ýörte ýörte etjek biz ýaly. Şu atamana sakgaly göz hemen saz sakgal. Şu sakgal syrmaklyk zerarhaý teraşiden riş bol. Bu musulmanyň gürrüňi däl, küllen kafyrlaň ýazan zady. Bir şoň gözde eý waý bir zatlar ýazyp durla gardaş. Asy elliger ýalak däl. Elliger ýalak däl. Şu aragy Hudaý sen haram edipdir. Sen zerarhaý meşrubaty alkoli wur fezaý mejazyda. Bir gözde şonda näme ýazypdyr. Zerarhaý sigar wur. Zerarhaý nas wur. Näme zereri bar? Asyl şi zerarhaý çeşmçerany Inki başga biriniň namysyny göz tikýär biri bilen alyşyp, şu onuň munuň namysyny gözlemeklik elmi taýdan ha. Ol kyýamato, jennet jähennemo, dinimiz haram etdi, ýok. Şu dinine şuny haram edipdirler. Aga şu erki adama ýa zenana namährem gözläp durmaklykda näme zereri bar? Näme zereri bar? Baga sen şuny maňa tahkyk etseň görüň diýende. Din diýenleri bir gawaninler ki biziň ýaşaýşymyzyň Şu dünýämizde, o dünýämizde abat bolmagyna şeý bolmasa. Ýa sen şo musygy. Sen indi Kuran haram edipdir, Yslam haram edipdir. El-gina yunbitun nifak kema yunbitul al-ma'u zar diýip pygamber aýtdy. Aýdym saz, gyjak bolsun, dutar bolsun, gitar bolsun, akordon bolsun, her saz musygy küllen Yslam Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Ýürekde munafykçylyk döretýär, hemçinen suw oty gögerişi ýaly ýüreginde munafykçylyk döret, munafykçylyk döretýär diýip pygamber aleyhisselam. Sen indi yslamy heniz goý kenarda, yslamyň aýtýan işini aňa fefakat zerarhaý şeniden musigy Bethowen gurdy hamana. Babar et şu musigy urýanlar, musigy bejerýänleň köpüsi däli ölüpdir diýýär. Bu takyk etýän gör aňa. Bethowen niýe falan niýe falan niýe şular mejnun bolupdyrlar, dälipdirler. Güne ihtilal hawas tapypdyrlar. Şolar eke şu günki şonuň aýdym sazlaryna yftihar bilen gulak asýarlar-a, musigy ner, musigy aram diýip, şolaň özi dälip ölüpdirler diýýär. Men aýdamok, hakykatdan görä. Onsoň şu taýda musulman doganlarym biz ýani şu küllen diniň dessurlaryny şu form düşünmeli. Ki Allah Taala gowul ýa, Pygamberimiz gowul ýa. Hamana şo it, Yslam aýdypdyr-da, it eger birini ýarsa, it birini ýarsa, ýa it bir agza gabyny wur, bir gaba agzyny ursa, şoň agzyndan bir mikrop towlit bolýar diýe, şuny näform aýyrmaklyga alada edipdirler kafirler. Näjaka, näjaka, näjaka. Her näme edipdir, şoň agzyndan bir mikrop towlit bolýar diýe. Oň ahyr muny bir misri musulman danyşmentden şuň hakynda soralanda, ol aňsat diýipdir. Näme diýipdir? Ony gum bilen ýuwmaşan diýipdir. Gum bilen, hawa, gumy hem dörjek dek azma het görýärler. O, sen uly gowy danyşment bolmaly. Biz palança wagt tapman ýören adamyz näme diýipdir? Sen şu gum bilen ýuwmaly diýdiň, şu gum bilen şo ýuwanyny aýyrýar. Baba, pygamber aýdypdyr diýipdir o-da. Pygamber kim bolýar? Biziň pygamberimiz diýipdir. Şu diýipdir ki, gaba eger it agzyny ursa, bir salta gum bilen ýuwuň diýipdir. Küllen el-mewt bolýar diýýär. Mikrop ýa-da galmaýar diýýär. Ýa şol gelipdir, yslam doňuzyň etini haram edipdir. 1000 derejede demir gaýnaýar diýýär. Şu demir bar, şu demir. Lakydyklap demir gaýnaýar diýýär-de. Müň derejä baranda şoň mikrob ölen ak diýýär. Müň derejä baranda. Onam şon ýalak aýtjak bolýan şu wagt hamana yslamda hen şu wagt bar ahim inäle hem hesap et. Hen şu wagt hamana hejap beripdirler. Hejap beripdirler. Aga zenana bir puşiş bilen gezmeli ki başga erkek adamlar şuny görende näme etmesin? Höwes etmesin. Höwes etmesin şoňa. Tährik bolmasyn. Içerdäki ýagdaýlary üýtgemesin. Indiki ol yslamdan, Kurandan başga şu dinimizde şu gelipdir, bir zenanany aralykda bir filmi görkezdiler, o sähneni biderek diýeni olada bir hormat gözümi öterän gözläp durdum. Bir zenana ýaňky puşuşy gaýry, gaýry dini da, şol ýalpnutlar bilen bir bazara salýarlar. Özi garby keşberlerdi. Omuň yzyndan dürbin sarapdyrlar. Özi garbyň keşberinde. Nauzubilla näme diýseň azat. Geçen bir mesele ýok diýýär. O bir zat diýýär, o bir zat diýýär, o bir zat diýýär. Ta şo bir palança daýyga diýen ýalak, belki bir sagatdan eýýäm ol hulasy edip görkezýär. Palança nefer şu zenana mesele oklap muzahym bolup, ha, bagyşlaň olar beýan-beýan diýip, Razy etjek bolup şijre bir şo bilen masgarabaz ýokdur. Soram eýni şo zenana puşeş islami geýýär. Çadyr geýýär, ýüzüni örtýär, hyýabanda gitýär. Eger aňyrdan geleýärde şeý öňüne sowulýar özi. Şeýle sowulýar. Indi bolsa hijap nagadar haýbat. Ki tarapy dindar tanytýar da. Tarapy mutahhet tanytýar, tarapy bir gaýym zenana şi. Aňyrda bir duýgusy bar şoň bilýäňmi? Nagadar rahat gitýär eger eger şoňa bir nefer bir zat diýse hiç kim şonuň işi ýok ýani. Nagadar peýdasy bar jamaada. Iňki ol indi sen bir zenana şu wagt barahym daryň diýlen köýnek geýip, ýene barahym bir puşeşeki ýörüp barýaka bedeni belli bolsun ol indi başga erkek adamlaň barahym şehwetini tährik edip ony öz zenanasyndan sowudyp ýene bir zady o mesa o günäden başga şu jama içtimaýy taýdan şoň nagadar zererleri bar bilýäňmi. Din diýenleri şeýle bir dogry düşünsek hä şu wede bir zenana şu duýga gelse bir erkek adam şu duýga gelse ki hä Allah Tagala maňa owadan zenany beripdir şu owadan zenana men eger şuň owadanlyklaryny fakat özüme has edip goýmasam şu meň zenanam onuň munuň erkeginiň öz zenanasyndan sowulmasyna sebäp bolýar. Yslamy gürrüň däl men şu jama içtimaýy taýdan gürrüň açjak bolýan. Şeýtýärde çyndan şu zenanlaryň owadanlyklary bir däl. Her gaýsy bir awdalyklarda, Ohm bu näme etdi, özüniňkiden razy bolmasa, bile gurşan-da bolsa boladasam, ony görýär, özüniňkiden sowýar ýa şu. Öňräk men bir film gördüm. Bir iki däne heleý gürrüň etýär-de. Men diýýär, çadyrym zadym geýgildi diýýär, musafir, ýaňky, näme diýýärler, terminalda maşyn bilen şeýle gidýän ýerde diýýär, namazhana bardym diýýär-de. Namazhana bardym ki diýýär, bir diýýär, namaz okajak bolup. Oň içerde-de bir däne zenany otyr diýýär. Hä, jurwally, mantowly, bir zatly. Onda hawa-da gyzgyn diýýär. Oň maňa şeýle ýokary ýokmaz gözledi diýýär. Nädip gezipýäň gara dolanyp özüň gyzgyn hawada özüňe jähennem bejerip diýip diýýär. Şu bihijap zenany we bahijap zenany ýa nädip gezipýäň ýüzüňi örtüp. Gara dolanyp nädip gezipýäň özüň özüň oda goýup diýip diýýär. Oň o zenany oňa jogap beripdir, men senden şem etýän dedim diýýär. Men senden çirim etýän diýdim diýýär. Ýa bihejap zenana, hejaply zenana şeý diýipdir. O näce diýipdir? Şon diýipdir, Allah Taala maňa-da awdalyk beripdir diýipdir, sen awdan diýipdir. Men diýipdir, şu awdalykdan batyrýan diýipdir. Ki seň adamyň meni görende maňa höwes edip, senden sowulmasyn diýipdir. Bir form boldy diýýärdi. Onda bir tähhudymyz bar diýipdi. Men-de men adamy mutahhet, men-de mutahhet. Biz başga biri bar asyň gözüň gyýyp gözlemeýär, zat etmeýär. Onda diýdim diýýär, garyza diýdim diýýär, tähhud tanymaýar diýdim diýýär. Nefs tähhud tanymaýar diýdim diýýär. Onda diýdim diýýär, eger çarçuwy gory saklamasaň, oň öňüne geçip bolmaýar diýdim diýýär. Men şu şeýke şu form Gyzgyn howada özüme çadyr dolapdyryn, jelbap geýipdirin, ýüzümi örtüpdirin. Men şuny etmeklik bilen, men nagadar-ha adamlaň zendegisini fesada çekilmeklikden, enhirafa çekilmekden men altta alýan, ýöne sen özüňe refik et diýdim diýýär. Sen iki dodagyňy matyp gurup durduň, owadan töwerek ýüzüňi oňa kökezip, şol daryň diýen könek kesip ýaň, meň adamym, men bile bile gelýärkä-de seni görse, erkek adamlaň özünden bar-da sora diýdim diýýär. Şo näme diýer diýdim diýýär. Aýa şol seň hakyňda teleke niýet ýüregine girmermi diýdim diýýär. Keplemän durdy diýýär adam. Ony diýipdi, men şu wagta çenli şuňa şupur pikir etmändim diýipdi. Ki başga biriniň hejaby meň hanabadamy goraýsyn. Şu wagta mana mährem namährem. Hop baja bar, şo meňem 9 däne baja bir oba bejerem bar biziň özüm bilýäňmi? Bir oba bejerem bar. 9 baja gurşar ýok bular. Kädi-kädi üýşýäs-de bilýäňmi? 9 gyýyk-çyýyk öýüň özi. Ýöne mährem namährem biz özümiz barka men has men barka raýat edýäs-de. Hop sen şu mährem namährem sen raýat etmeseň näme bolýar? Hemaýanlygynda deň däl. Her gaýsy bir forum, her gaýsy bir owadanlykda, her gaýsy bir ahlakda. O hem sen sada gözüňi saklap başarmaýaň ki. Ýüregiňi saklap başarmaýaň, şaýat özüňi sakladyň. Şu bir tebigy zat erkekleriň arasynda. Bir erkek şuny aýdyp başararmy? Men bajamyň heleýlerini oturyşamda, meň ýüregime duýgy, teleke duýgy gelmeýär. Allah bilen kasam eger bir erkek şuny aýdyp başarsa. Bir erkek şony aýdyp ara, men aýtýan şo erkek aslyn erkekligi-de ýok bolmaly diýmeler. Aýdyp başaran bir erkek şony. Bolmaýar-da. Hop bu-da hakyky yslam gelipdir, şu zady bize aýdypdyr, aga şu seň kanuny hanawadaň, eçer maşgala ýagdaýyň gorymadan çynym şu peýda. Sen näme men koronaň hakynda biz nätdik? Korona hakynda duýga geldi, aga şeýle şeýle, deskeş geýmeseň ýokaşýar. Ýüzüňi örtmeseň ýokaşýar. Salam berseň ýokaşýar. 2 metr bäri araň bolmaly. Şo zatlar näme üçin etdiler? Peýdadan üçin etdiler. Duýgular şoň hakynda şoparyň duýga gelende amal etmeklik aňsat boldy. Eger biz din ugurda-da, diýanat ugurda-da şu yslamymyzyň, dinimiziň, Kuranymyzyň şu ähkamaty iki arada bar, men bir adamyň ýüzüni daramak niýetim ýok. Derkul şu ähkamatlar iki arada bar, şuň hemmesi biziň öz peýdamyza. Özüňden çyn goýlupdyr. Sen inden onuň üçin bilseň bil, bilmeseň bilme. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Haýsy bir mal iki heläk bolupdyr diýýär, şo malyň zekaty berlenlerdir diýýär pygamber. Sen Hudaý sen saňa zekaty goýupdyr. Zekaty saňa goýupdyr. Aga şuň üsti bilen şo ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýerinde Allah Taala seň malyň bilen hefazat etjek diýipdir. Mundan görende zemanat barmy näme? Üçlüke goýupdyrlar. Şu Allah tebarek we taalaň wädesi bar. Şuň yzynda näme bar? Kän hefazatlar bar. Yslamy taýdan, dini taýdan şeýle. Iman, senem ijtimaýy taýdan hereket nagadar şuň üsti bilen ahlaklar, nowdusylar, zatlar artýar. Oňa muňa nagadar muhabbet artýar. Sen maddy taýdan kömekçi bolýaň-da oňa muňa. Kyýamat jennet jähennemden düzägäne şuň özi nagadar gawulyklary orta getirýär bilýäňmi? Ony derkar aýtjak bolýanym biz fikrimizi Din diýenleri şeýan kanun etikat amalla boldy. Dindary diýenleri şi. Diýanat diýenleri şi ki şi ýani bar ahim şu Allah Taala pygamberiň aýdan zady bize haýyr şuňa şu forma düşünmeli. Her bir zat iki diýipdir. Her bir zat. Hawa şo yslam gelýär zenana diýýär daşyny almasyn diýýär. Daşyny ony hak etýärler-a. Haşo diýýäňiz bir zat diýem ýok ýok atdyryp goýupdyrlar. Bu şy setdesit adama zereli bar. Wagtyky gelýär zenana ýüzüni örtüp gezmeli diýýär. Yslam şuny aýdypdyr dämi şuň setdesit şuň jismine zereli bar. Erkek adam şo tohy görnüp gezmeli diýýärler dämi? Şuny elmi taýdan tahkyk edipdirler, nagadar ha peýda bar şunda diýip. Nagadar ha peýda bar diýip. Her bir hokmuň aňyrsynda şunda bir ulaka bir peýda bar. Pygamberimiz şo wagt aýdypdyr. Dünýäň ahyrynyň peýdasyny şony aýdypdyr. Hamana näme diýipdir? Käsäňize siňek gaçsa diýipdir. Siňeň diýipdir, iki däne ganady bar diýipdir. Birinde bela bar, birinde şepa bar. Gaçanda bela bilen gaçýar diýipdir şo. Siz şony çümdüriň diýipdir. Oňam diýipdir, gürrüň hal bolýar diýipdir. Mikroblar zatlar hal bolýar diýipdir. Indi sen indi ýüregiňi çekmän içeniň içmäniň aýby ýok. Bu bir şer'i gürrüň däl. Tepbi gürrüň. Pygamber şo wagt aýdypdyr. Şu wagt eger şony dükderine aýtsa, şaýat bir iftihar bilen etsin, aý dükder falan düküm mutahassys aýdypdyr. Netijä ýetipdirler. Ha, hiç irady ýok. E, pygamber aýdypdyr diýende, musulman çonki şol öz diýanatyndan, yslamyndan, Kurandan nämenden habary ýok, şoňa görä digdenekleýär, bilýäňmi? Digdenekleýär. Ine, şo şey öten naradaý bar. Aradaý bar. Sen bar sen şuny fakat sert çek. Faýdahaýe ruzedari der din islam. Musulmanlaryň gürrüňi däl, fakat kafirlaryň ýazan zatlaryna gulak as. Şu bir aý, on iki aýyň içinde bir aý aç gezmeklik ýa pygamberimiz diýýärdi, her kim on üçi, on dördi, on bäşi ara tutsa her aýdan şoň wujudyndan weswese aýrylar diýipdir. Şu bir aý arada tutmaklygy kafirler takyk edip, lap dogry ýetip goýupdyrlar ki, şunda peýda bar. Gaty peýda bar, hiç bir zatda şoň ýerini doldurmaýar. Onda meni bilany göze görnüp duran täze bir zatlar bilipdirler-dä bilýäňmi? Täze bir ol aňyrda nagadan ha bilmeýän ýatan zatlar bar. Aýtjak bolýanym din, diýanatdan, Kurandan, şerigatdan biz şuny düşünmeli ki, garşy yslamda her näme diýlipdir maňa peýda. Etsem maňa peýda, etmesem maňa zerer. Şu duýgy gelenden soňramy adamlar aňsat çykýar. Äý diýýän hol jawan oglan Malahym o taýda istihdam boljak bolanda dädesiniň edenlerini kyn gördi dämi? Emma ahyr netijä ýetdi dämi? Şu kynçylyklar daran diýeniňde-de ine ölemizden soňram, ölmeden öňçe şu dünýämize Allah tebarek we taala şu ämalymyzdan beren bereket berese-de tezmin lazym, tezmin. Fykhy taýdan, ruhy taýdan, imany taýdan, ahlaky taýdan, hanabadagi taýdan, ijtimaýy taýdan. Sen külen tezmin bolýarsyň. Allah tebarek we taalanyň beren wädesi bar, biz küllen gorylýas. Onsoň şu taýdan duýgymyzy dinden, diýanatdan näme etmeli? Islah etmek gerek. Allah taala näme diýýär oda? Afa gaýra dinillahi ýebgun. Bunuň dini bolsa da. Afa gaýra dinillahi ýebgun we lehu aslama men fis semawati we men fil ard Taw'an aw kerha we ileýhi turja'un Afa gaýra dinillahi tebgun Dini ştada bimana kanun alsa. Bimana kanun. Afa gaýra dinillahi ýebgun Eý ynsan musulman, eý ynsan aýa sen Allanyň düzgüninden, Allah Tagalaň kanunyndan öz ýaşaýşyňa başga bir kanun gözleýäňmi diýýär. Halinki, Ve lehu esleme men fis-semawati vel-ard Şu Allanyň dinine, Allatagalaň goýan kanunyna, Allatagalaň goýan düzgünine esleme teslim bolupdyr. Men fis-semawat asmanda ýerde hemme zat Hudaý Tagalaň aýdanyna görä, we ileýhi turjaun siz şu Allatagalaňa siz öwrüp eltiljekdir diýýär. Efegaýre dinillahi ýebgun siz Allatagalaň dininden, kanunyndan, şerigatyndan, goýan düzgüninden, etmeli etmeli däl diýenden başga bir düzgün gözleýäň sen diýýär-de. Halyňky şu Hudaý Tagalaň düzgünine hemme zat teslim. Gün şoň aýdanyna görä. Ygtyýarly däl kim ol? Aý şoň aýdanyna görä, derýa şoň aýdanyna görä, ýer şoň aýdanyna görä, asman şoň aýdanyna görä, ýyldyzlar şoň aýdanyna görä, galp şoň aýdanyna görä, peşew şoň aýdanyna görä, oglan galma bolsa şoň ygtyýarynda, gyz galma bolsa şoň ygtyýarynda, dünýä gelme bolsa şoň ygtyýarynda. Hemme zat Hudaý Tagalaň aýdanyna görä. Şu älem-jahanda bir zat ýok ki, Hudaýyň diýeninden çyksyn, meger ynsanlar bilen jynlar bar. Şulara ygtyýar berip durlar. Galan hemme zat Hudaýa teslim. Baga ýaz göger diýeli gögerýär, güýz öl diýeli ölýär, kemi-de ýok, gürrüň-de ýok. Otla-da şeýle. Sygra ot iý diýip durlar. Hiç wagtda sygyr maha et iýmeýär. Öwrüde oklaga deme iýmeýär şo. Ýolbarsa hem maňa et iýme diýip durlar. Ýolbars hiç wagtda ot, et, ot iýmeýär. Eşege sen ýük çekme diýip durlar. Bilýäňmi? Sygra sen süýt berme diýip durlar. Külli şu dünýä garynçganyň özi şo ýaly kanuna görä ýaşaýar. Ebet çykmaz. Balaryň özi şondan bäri bal ýygnap berişip bakyryň. Bizde iýip ýetişemzok. Tökepdir ol ony. Her Hudaý Tagalaň ýaradanynyň hemmesi we lehu esleme. Şu Allaha teslim. Indi meni sen kim Hudaýa teslim bolmany? Şerigata teslim bolmany? Näme görjek günüň bar? Täze o-da öz peýdaň. Näme diýlipdir seň peýdaň? Hejap diýipdirler, sakgal diýipdirler, murt diýipdirler, gaş diýipdirler, mährem diýipdirler, namährem diýipdirler, zekat diýipdirler, üşür diýipdirler, şuňa salam bermeli diýipdirler, muňa salam bermeli däl diýipdirler, bu salam berse almaly däl diýipdirler, o salam berse bana jogap bermeli däl diýipdirler, bu bilen oturyşmaly däl diýipdirler, muny iýmeli däl diýipdirler, oň ýanyna barmaly däl diýipdirler, bu jelsäni tutmaly däl diýipdirler, oňa bedgat diýipdirler, muňa şirk diýipdirler, muňa kofr diýipdirler, muňa sogap diýipdirler, munda şu gadar sogap bar diýipdirler, munda şu gadar sogap bar diýipdirler. Şuň hemmesi näme, aga, peýdaş. Biz onda dinden näme düşünmeli? Dinde sogap diýerler, peýda, günä diýerler zerer. Wesselam. O şu duýgy dogrulasa bar-a, aňsatjak, hä? Pes onda dinde her zat günä diýseler bize zereri bar şoň. Her näme bolasa. Set derse şoň elinde fesatdyr. Set derse şoň elinde bar nabut bolmak bar. Wagtyka şerigat gelýär şu wagt biz hejap taýdan aýal zenanamyz hejap üç-dört forumda bir hejaby hane bar. Bir hejaby seda bar hanaň içinde. Bir hejaby beden bar. Bir hejaby suret bar. Hejaby hane näme? Biziň enemiz, aýal doganlarymyz, gyzymyz haýadyň içinde bir puşeşde bolmaly, belkul görünmeli. Belkul görünmeli. Görünse näme bolýar? Görünse belije gürrüň. Şu atamany hemsaýaň gyzy sufra kakyp durka, seň 18 ýaşyndaky ogluň şony görsün. Näme bolar? Nazratun, owal bir göni adam başlaýar da. Feselamun yzy salama bolýar. Fekelamun yzy kelama bolýar. Femugny yzy mulagata bolýar, yzy telekä bolýar. Hemsaýalaryň atamam zenanalary şu hejaby hana raýat etmäni ol otadan perde kakypdy, bu pitadan manahym patu kakypdy, ol otadan keçe kakypdy, ol otadan manahym bagyşlaňa etegini bar tamdyr çörek ýapypdy, ýene bir zat edipdi. Şu zatlar biziň nagadan erkek adamlaryň fikrini harap etýär. Etýärmi edenakmy? Bir adam elini galdyrsyn meň fikrim harap eden ahlakly diýsin. Başararmy bir adam şony? He? Başarmaýar. Oda sen. Şu zatlar yslam hijaby kanun goýupdyr, hä, we-de şu gürrüň şuň üstüne, ýagny biziň Hudaý Tagala şuny goýupdyr, biziň namysymyz, biziň gyzymyz hefazat bolsun, goralsyn we biz başgaky adamlaň fesada çekilmegine sebäp bolmaýly, aga, fesada çekýär şu. Oram hijab seda bu. O da hem ýüzüni kepde ki Kuranda 53-nji aýaty bardy oky. Wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Ey pygamberiň ýaranlary, owal pygamber Hudaýyň ýaranlary şu biziňki ýaly gezip ýörerlermiş. Türkmenler türkmenleriň hany mährem namährem asla manasy ýok. Mährem namährem mana ýok türkmenleriň arasynda. Köp ahunlar-da şeýle, köp mollalar-da şeýle. Girip çykyp ahunçylygynda şeýle aýadynda-da şeýle Alla namährem görýändir muňa özüň kökezmelidir muňa salam bermelidir mundan göwne çekmelidir bu zatlar türkmenlerde ýok dogry aýdylmapdyr diýilmez. Hop sen şu wagt şuny goýupdyr yslam kimden çynyp özümizden çynyp. Ve izâ seeltumuhunne metâ'a A ol şeýlemişdi sahabalaryň arasynda. Hazreti Omar razyýallahu anhu pytady oty, Resul aleyhisselam pytady oty, Hazreti Aýşe de pytady oty. Nahar iýip otyrlar bileje. Hazreti Omaryň eli Hazreti Aýşäň eline degipdir. Hop erkek adam heleýiň eline degdi, hop sen bir hormat ýa-da, Ýa Resulallah, şu ara hijap buýursaň daşy diýipdir. Perde bolsa-da diýipdir. Biz juda bolsak-da diýipdir. Pygamber-de Hudaý tarapyndan höküm görmedi, edibilmeýär-de. Keplemedi diýip Pygamber aleyhisselam. Keplemedi diýip. Soňam ýene şony ýaly bir mowzuga peş gelýär. Ýa Resulallah şu hijap buýursaň-da ara diýýär. Oňam şonda aýat inýär. We izâ seeltumuhunne metâ'a Her wagt ki pygamberiň zenanlaryndan bir zat soramak bolsaňyz, fes'elûhunne min werâi hijâb Perdäň yzyndan soraň. Ta ki şu aýat indimi, Pygamber Hudaý şeýle perde çekdi diýýär. Ta kyýamat çenli hokum şu, külle şoň juda bolupdyrlar. Heleýler juda, erkekler juda. Ta kyýamat çenli. Dogry 53-nji aýat sure Ahzab. Ahzab. Şuny dohorlaň biri diýýär-de bilýäňmi, beter kyn siziň aýtýanlaryňyz diýýär-de. Boýun alsaň şondan aňsat zat ýok. Boýun alnar hakda. Koronada boýun aladykmy? He? Talarda, nagat toý tutýarlar, tätil etdi şeýle. Salam bermeli, biz namähreme salam bermeli diýdik, indi mähremde salam bermeli soňra. Biz ol namähreme salam bermeli diýdik, indi mähreme salam bermeli soňra. Boýun aldylar-da. Iki bitin aram durmaly. Biz boljak zatdyr şu. Iki bitin aramda namazda ýene bir zatda. Ýasa gitmäni, toýa gitmäni, ýene bir zada gitmäni. Näme etdi Fisraýyl boýun aldyk, aňsatjak-da. Indi öwde aralaýma 17 sagatda iýmeýär. Boýun alýaňda rahatjak. E sen şu güne, gün boýunça iki tarap iýýäň, onda da arasyna ysgynyň gaçýar. Näme diýip boýun alaň hakdan. Boýun alyp birazyň arada tutun oturandyr şo zada başarsaň ýediräge sen şoňa. Yslamda biz biraz boýun alsak aňsatjak. Aga yslam şeý diýipdir meň peýdam şunda. Kanuny zendigim şu meň. Hejaby seda näme bolýar? Hejaby seda 22-nji paraň baş şagarynda ikilenji aýatdyr. Hudaý Tagala şerigatyna görä aňyrdan bir namährem zeň urýar, iPhone-y meň zenanam almasyn. Meň telefonyma biri zeň urýar men namaz okyp durun, aýal şoňa jogap bermesin. Hä birki mesele şu. Bir adam ýokda jogap bersin. Gapy ýanynda aňyrdan gelýär, meň heleýim, gelnim, gyzym ýörtüp, geliber näme işiň bar diýip namährem bilen çykmasyn. Bura çykma bolsa näme? Ýa nisa'an-nabi, eý pygamberiň zenanalary, Lestunne ke ahadin minen nisa siz başga heleýli ýalak däl, siz kyýamata imanyňyz bar, jennet jähenneme imanyňyz bar, siz dine imanyňyz bar. Hawa, näme bolsun? Lestunne ke ahadin minen nisa in ittakaýtun eger Hudaýdan gorkýan bolsaňyz, fela tahdagna bil kawl başga namährem bilen kepleşeňizde Allah Taala mulaýym kepleşmäň diýipdir heleýlere. Ýöne heleýleň sesinde mulaýymat bardyr özi, owadanlyk bar heleýleň sesinde. Mulaýym kepleseň näme bolar? Feýetme'allezî fî kalbihi maraz we kulne kawlen ma'rufa Feýetme'allezî fî kalbihi maraz Ol erkegi ýüreginde mezitçilik bar, zenana höwes etýär, ýüreginde teleke pikir bar, teleke oý bar, ol şu zenanadan ki erkege jogap beripdir iPhone-da poçta eder, süýji dil bilen geliber diýipdir-dä bilýäňmi? Feýetme'allezî fî kalbihi maraz Tämäkim bolar şo diýýär. Şu erkek diýýär, tämäkim bolar diýýär. Näme tämäkim boljak? Hä, muny aldap boljak, falan boljak, gidiber. Şeýle barýar. O yzyny ýa bir zyna boldy. Hudaý Taala ki ýaradypdyr, şuny şeý diýip dur. Türkmen musulman näme diýýär? Ýüregiň dogry bolsun diýýär. Seň ýüregiň dogry. Hudaý Taala şu öwdäkä diýipdir, ýüreginde meniçilik bar adam tämäkim bolýar diýipdir. Kullak kasy şahwet etýär diýýär. Sen näme diýen tarapyň aňdan gelýän ýüreginiň nämedigini? Şulary Hudaý Tagala bize goýupdyr, biziň kanuny hanabadamyz saklanmaly, biziň namysymyz, biziň hijabymyz, biziň oglan-uşaklarymyz salym galmaly din diýenler şi, şunda peýda bar. Hijab-y hana şi. Hijab-y beden näme? Zenana dahy çykanda jan inim. Bir saat bäş deýe boldy. Ýok inim giç başladylar. Hawa. Zenana dahy çykanda sen şo wagt haýsy bir erkek adam aýdyp biler ki zenana ýörip barýarka şo türkmen köýnekleri geýýänle kop yzyndan görseň yzyndan belli öňünden görseň öňünden belli tegelek aý tegelekde ýüzünde kök edipdir kop aga bir erkek adam aýdyp bilermi şu zenana ýörip barýarka men yzyndan şuň bedeni sarsyp barýa meňa ýüregime höwes gelmeýär diýip başararmy. O şuňa heleýini haýa etmeli dämi? Erkek şuňa namys etmeli dämi? Aga şu näme şi? Şu yslam şuny aýdypdyr, din şuny diýipdir. O kyýamat günäkär şundan başga. Bilýäňmi? Pygamber Allah näme diýýär? Kasiýatun ariýatun mumilatun mumilat maýlat. Zenanalar bar diýipdir. Jennet-ä jennet. 500 ýyllyklardan jennetiň ysy gelýär. Görmerli, girmerli diýdi. Kim? Helelili köýnegi bar, ýalaňaç diýýär. Meýil etdirýär diýýär. Aga sen şoş türkmen köýnegi geýip ýärdiň, bilansy geýdirip ýärdiň. Sen iki şu fuhşa şön barýardyň. Sen erkek aýt, şu türkmen köýnek zenanyň ýerine sen höwes etdirýämi, etdirmeýämi? Meýil etdirýämi, etdirmeýämi? Bellije zat ýa hemme zat men saňa otdu. Peşin yslam aýdypdyr, nämeden çyryp? O kyýamat jennet jähennemden başga din şuny buýrupdyr, başgaki erkekler fesada çekilmesin. Başgaki erkekler ýüregine teleke zat girmesin. Puşeş geýmeli jelbap bilen depänden gelýär şeýle ýeksere dependen çargadygyňy geýseň çargadygyňy geý, ýüzüňi örtseň türkmen ýalyk bilen ört, muşkiliň ýok deskeşiňi geý. Ha, yslamy hejap bolmaly. Boýun alsaň aňsatjak. Näçe koronadan çyn boýun aladylar? Şol lap tomsuň yssysynda men kümmetde bir zenanam gördüm, elinde plastiki deskeş geýip dur gardaş. Berk garalardan däl ki, ýelim. O bir, bir mask bolsa iki däne mask bolupdyr. Lap gyzgyn howa şoňa çydap geldi. Emma yslam aýdypdyr, Kuran aýdypdyr, aga şuny şu meseläni diýeňde, aý beter tonjawsyz, gaty gitýärsiňiz, şeýle bir zat boljak. Korona keseň manasy şo-da Hudaý Tagalaň elinde, we lehud-dinu wasibe. Asman ýerde her näme gymyldajak bolsa Allah Tagalaň emrinde. Taňrysy ýelek başy gymyldamaýar. Koronaň ýokaş kylýanlyk bilen ýok. Dogry sen esbap ygtyýar etmeli, näsazlyga raýat etmeli. Emma Allah isländen soň sen 1001 de raýat et aga sen. Ýokaşmaýar diýip, mähtäçler raýat etmän durmaly näki. Emma Allah islemese bolmaýar. Şonda hem Yslamda şuny aýdypdyrlar, biziň peýdamyz bar şunda. Din, hijab, Kuran biz peýda, şunda peýda bar. Etmese näme zerer bar? Ijtimai zerer bar. Ýa şu zenanaň ýüzi. O da dünýewi. Ýa şu dünýäň seni gurap tutan, ahyryň gurap juda ki. Haşa zenanaň ýüzi boldy. Iň ki zenanaň owadan ýeri nire? Ýüzi da. Sen şu sen bir gyz almaly bolsaň, saňa getirip ha ştajyň şeýleje, bokurdajagyňdan gögüň kökese, ýäni ki aljagyň şi. Ters tegelejik, aýalak. Şaý bir ýa feleç bolsun bileňok ki. Şaý bir elle ysman ýerem bolsun. Bilýäňmi? Şaý kellesi baran keçel bolsun belli däl. Bilýäňmi? Şaý gapdalyny emel eden ýerde bolsun. Saňa sen şu ýüzüňi görýäň, Boýun alýar. Şy hawa şy. Owadan ýagdaý. Ýüzi bilen intihap edilýär. Emma bir zenana kökesine belanysyn bagyşlaň-a, ýüzi gözi çiltirikli bolsa, ejir-müjür bolsa, pitasyny biraz ýakypdyr bilýäňmi? Pitasy bir zat bolupdyr. Sen şu ýüzi gözüni görýäň, baş ýeri salymdyr alla. Ýok. Aslan boýun alýar. Zenana iň owadan ýeri ýüzi. Näme bolsa zenan aýallar oglum ştatyň kökedende esasy günah etýärler bilýäň? Awratym diýýärler ştan örtýär. Näme üçin çünki erkek adamlary tärik etýän zatda. Namazda sen ştaňy açyk goýmak dogry däl-de. Eýni şo suratynda jama çykaňda da şo suratynda şu bir gaty bir teleke zat. Şo zenanyň birçe gözi görünmeli ýola çykanda. O-da ýoly görmeden üçin. Ýogsam iki gözüni örtsün. Näme bilen şo türkmen ýaglyk bilen. Boýun alsaň ynsapça. Hem dünýäň hem ahyradyň. Hem dünýäň hem ahyradyň. Goşmaça da inşallah taala din diýenleri şi. Din diýenleri bir etigat bar, bir iman bar, bir ynanç bar, bir etmeli bar, bir etmeli däl zat bar. Şunda da näme bar? Biziň peýdamyz bar. Başga hiç zat ýok. Näme etseň özüňki. Näme şo kafirler bir zat diýlende şowukly bolup şony etýärler. Öý, keşf edipdirler. Keşfiň gol ýerinden pygamber 1400 ýyl aňyrdan aýdyp gidipdir ahyryn muny. Şunda şu peýda bar diýip bilýäňmi? Näme bilýär ol kafirler bar. Näme bilýär? Bir däne kitap bardyr, Az ahange pap ta ahange nap. Şo başlasaň alyň okyň şony. Nagadar kafirler, danyşmentler musulman bolupdyrlar. Näme bilen şu yslamy görýärler, Kurany okyp görýärler, eý ol muň aýtýan zadyň özi. Şo wagt aýdypdyr Hudaý Tagalaň aýdan zatlar hemmesi hak diýip. Moris Bukaý diýende bir jeninşinas Amerikaýy bar. Küllen ýani biz owal Kuran ýalňyş edip ýatyp diýýär. Şu jinin bar jinin. Allah Taala şu enäň göwresinde oglanjygy dünýä getirýär. Şu taýda dogrulaýar. Şu Kuranyň aýtýan zady ýalňyş diýip ýatyp diýýär. Ve lekad halaknal insane min sulaletin min tin, thumma ja'alnahu nutfe, bir damja suw, fe ja'alnahu nutfeten fi kararin mekin, fe halaknal nutfete alaka, şu damja suw gara gan bolýar diýipdir Allah Taala. Fe halaknal alakate muzga, şu gara gan Allah et etýär diýipdir. Fe halaknal muzgate izame, soňra şu bir bölek et süňk bolýar diýipdir. Fe kesewnel izame lahme, soňra şu süňküň depinden et gedirýär diýipdir Hudaý Taala. Şony öz tahkygynda ýalňyş şu Kuranyň aýtýan diýip bererlemişikler. Soňram görsele, eý, dogry şu Kuranyň aýtýany dogry, musulman bolupdyr şu. Wagty ki Firaonyň jesedini mumyýa jesedi bar-da bir däne Firaonyň. Şol Musa aleyhisselam garşy duran. Şoň malahym jesedini malahym hulan Müsürden o Faransa iberýärler. Jesedini Faransa iberýärler. Jedid çünki bir keşfiýat, jedid bir tahkyk, jedid bir bilgiler ýapma bolýarlar. On bile kawmyny tahkyk edip zat edip, ol oturan danyşmentden biri uly hona taban ýalak, şu diýipdir, derýa gaçypdyr şu diýipdir. Näme bar şunda duz bar diýýär. Jesediň üstünde. Şu derýa gaçypdyr. Derýaň da suwunda bir hasiýet bolmaly, derrew hel etýär diýýär-de, çalamjyk çykarypdyr şu diýip aýtýar diýýär. Onam özi seminar gurup, uly keşfe ýeten ýalak bolup, näme her kime tahkygyny oturyp, şu aňrybaş, aňrybaşa ýeten tahkygy şeýle şeýle, men şu tahkygy etdim, şu jeset derýa gaçypdyr, şu derýa gaçan günde şuny derýadan çykarylypdyr, ýogam şeýle şeýle bolýar diýipdir. Musulmanlaryň birine oturanman boly, muna Kuran aýdypdyr, awwal diýipdir, fel ýewm, Allah Taala Kuranda sure Ýunusda gelýär, fel ýewm şu gün, şu gaçanja gün ha, nunejjike bi bedenike litekune limen halfeke aýe, şu gün seň jesediň biz nejat berjek diýipdir Hudaý Taala. Ta geljekler nyşany bolsun diýipdir. Bir hormatdyr, gönden gaçan ýaly. Näme diýýän diýipdir? Biziň Kuranymyzda bar diýipdir, bula diýipdir. Şol gaçan gün Hudaý sen nejat berdi diýip aýdýar. Onuň üçin ynanmany boljak zat däl diýipdirler. Bu tahkyk edip görýär, ol Kuranda bar, musulman bolupdyr diýip. Näce dinimiz bar bilýäňmi? Hatda ýakynlykda bir däne keşf häk etdiler da, birden keşfiýat orta okladylar, bir şol Rudy Müsürde bar şu ýaňy Nilde. Şonda bir gözergah tapypdyrlar derýaň eteginde. Dogry men filmini gördüm ha. Şoň içinde tamam gadym Feronyň arabalarynyň bar ahym. Döwük ýenjikleri bar diýýär. Tigirçegi aňry bärde bellije bir ýer diýýär. Şar açylypdyr diýýär. Bir wagt şunda özüne häket ýeri diýýär. Aga, şu şu forum açylypdyr da aýtdyr. Bir wagt şar şeýle guryam bolmaly. Ýogsa şeýle bolmaly nädip diýip aýtýarlar diýýär. Şu forum şola tahkyga ýetipdirler. Yslamyň marahym Kuranyň aýtýan zatlaryny. Näce dinimiz bar? Näce kanun bar, näce düzgün bar ki bu gün yslam şondan habar bolman bar, musulman şondan habar bolmany, bolsa marahym oňa muňa suratynda iftihar edip barahym aýlanyp gelip ýör. Ondan şo zat inşallah taala şu dinimizde hawa haýsy bir zat ki ortada bar, şony özümize haýyr bilmeli. Her bir zat ki diýilipdir, farz diýilipdir, wajyp diýilipdir, sünnet diýipdir, mustahap diýilipdir, etmeli diýipdir, etmeli, günä diýipdirler, dogry diýipdirler, egri diýipdirler. A şuň hemmesinden peýda şu. Etmeseň-de zerer sen şu dünýäň gürrüňi. Nagt saňa dünýäň betbagt etýärler. O, o dünýedeki günäkärçilik jaýynda, o-da näme? Ol hamyl betbagt. Onuň üçin-de inşallahdan üç sany zähmet çekeýli. La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmekden çürin. Siz namaz okaýamyzda düşünip okaýsak, we säýdil Kuran düşünip okajak bolaýly. Inşallah günbe-gün dinimiz, bineşimiz, fehmimiz yslamdan artýar. Asyl pikir dogrudymy bilýäň. Şu wagt biz eger diniň ahkamatynyň gybalynda şu boruny düşünsek, din saňa keýpçilik da. Din saňa keýpçilik. Din diýerler-de kişi agaşy. Külli sen gawanini zendegi ke, sen dünýä ahyretyňa tezmin etýär. Näme awwaldan aýdylan zat. Bu arada o näme ady? Friedrich, Friedrich Nietzsche diýip bir däne filsof almany bar. Friedrich Nietzsche her çimige hiç diýdi mene. Zap bilen atamsyk. Friedrich Nietzsche filsof falan. Friedrich Nietzsche her çimige hiç diýdi. Öz ýanyn özi kitap ýazyp, derýaň açylanyny kim görüpdir? Boljak zatmy şu? Aga, ýaň tsunami diýmek açylmadymy? Tsunamida şu metjitde tsunami bolan ýerde Endoneziýadamy? Şu Endoneziýa şu tada jamaat tebliğine bar şu metjidiň içinde. Şu jamaat tebliğiniň içindäki adam şu Türkmenistana geldi şu. İran Türkmenistana özüne geldi. Oňa bar ahim näme dakyldy şeýh Tsunami dakyldy adyna. Metjitde diýe bir diýe daş töwerekde diýe derýaň kenarynda tamam fesat diýe. Hemmesi köpüsi la ilahe illallah diýerler diýe. Muhammed Resulullah diýerler diýe. Musulmanmyş diýe şolar. Musulmanmyş diýe. On şonda bak dawat berýär diýe jak-jaklap gülşüp aý bar metjide özüň namaz okaýaň. Bula gadymky adamlaňkydyr. Beýdip bermelidir, palandyr. Baba siz lä ilähe illallah diýipdirsiňiz. Meň elahym Allah, meň hakymym Allah diýdiňiz-de, sen nebsiň elahy karar berme. Hakymyň sen Allah Taala diýip aýtdygyň-da, men diňe şoňa görä boljak diýen, ýa masgara edip bir zat edip, onsoň şondan diýe içerik girdik diýýä. Biri bäri gapyny urýar diýýä. Sonamy, sonamy, bäri gygyrýar diýýä. Ondan diýýä biri gelapdyr diýdim diýýä. Gapyny açdyk diýýä, hemme zat nabut bolupdyr diýýä. O-da şo azançy mişdik. Şo galypdyr arada. Hemme zat nabut bolupdyr. Derýaň şonda suwunyň sureti 700 kilometr diýdiler. Sen şo maşyn 140 alsaň-da gaýym ýabyşýaň iki perman bilen. Uçamaz diýdi. 180-e barsa adam hakykat boljak ýaly. Entek-mentek maşyn. Hafsat kilometr der saat suwuň sureti şo gelýän suw şo durşuna hemme zat nabut edip gidýär, derýa açylýar, hal ölekem. Metjit top-tom bolup galýar. Kilise-pilise hemme dargatyp gördi Hudaý Taala. Filiz niçe, herçi müge hiçe, samsyk, derýaň astyny kim görüpdir diýýär. Ha, gördük-dä, mundan beter näme gerek näme? Şon ýaly kafirleň kemine baha berýärler. Şon ýaly kafirleň kim myka diýýärler özüni, bilýäňmi? Onuň üçin-de inşallah taala dinimizde her näme ki bar, din diýenler şu zatlar. Her näme bar, şuny özüne haýyr bileýli. Her näme etmeli, dagaşyny sert dert etmeli, seň betbagtyň bar. Sen şunda kuduratyň bar, sen şunda adawatyň bar. Sen şu sen sen bilen adamyň arasynda gürrüň salýarşy. Sen hanabadaňa gürrüň salýarşy. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sallallahu aleýhi we sellem.